Salam mehriban dostlar, dogonlar, ağalar, uyalar sizin her biriňizi Ada Production YouTube kanalyna hoş gördük. Siz bize tomaş edýänmiňiz. Diýmek, Insta batlaty geçmişimiziň täsirine tomaş edýän biz home konseptde Ada Production, Insta Battle her biriňizi sawatyn aýdýar biletde geçmişimiz başynda bize tomaş edýän dostlar, dogonlar her biriňizi berk jan saglyk, işiňizde durmuşyňyzda diň üstünlükli hem rawalmany tüýsürimiz ardy edip Bolu çatlakçı tanıştır diye. Gitmişimiz bu ekranın mihmanlara yurdumda böyle meşhur blogger Aynulya hem de aktör Большой буквы. Baby, ana tuvalema. Bunu tanıştırmak gerekken meni tanıyan Murat Mollayev bugün bir de mihmançılıkta. Dostlar, hoş gördük. Instabatı yapıp. Neyem Instabatı bilýäňizmi? Gördüňizmi çyňyr aýdym. Men boýunlar bilen ýarşýar. Ine gysgaça şertlemede tanıştyrýan Instabatı gelipleşimiz gönüden-göni Instagramdaky dostumyz, ýagny gelen mihmanymyň patpyşyklary, dostlary özara bähleşýärler. Gelen mihmanymyz diňe pasrednik bular. Biz asly bular gerekke, bize siz gerek, biziň elbetde patpyşyklarymyz. Häzir bir näçe şertlerden ibarat gelipleşimiz gönüden-göni gün efire girelim. Bizim itaati nebemiz var, yakırımız, rulo duryan birimiz var, Ada Production yol başlar. Öwüz girýärmi? Gün efir açalyňmy? Gelin onu efir açýas, gün primo efir. Yani öwrutda aynı näet girmelerini. Мы сообщим вашим подписчикам, что вы вышли в прямом эфире. Привет. В данный момент я нахожусь на съемках. Bular var, men size bir daha da edeyim. Bular var, 3 adam da ara uçun ya. Gün 3 adam. Böyle koydum 3 adam çıktı. По полной готовимся. У нас идет съемка инста-баттлом. Bana git bolunlo. Aynı öyle burada ayıp bolsun. Ребята, полный у нас бәрді съемка идет, середин бәрді Мурат Молла, Ada Production, Гонч Мелеев, еще раз Ada Production и, конечно же, я, Адр Урейн. Анджелина Джоли. И, конечно же, я. Ребята, бүгін біз съемкада, короче говоря, диңе мен vardı, vada айтмалы, Мурат Молланы, şunu utaymalı biz. Sebebi utayın yağdayımızda, home konsertin adından bir soğut, iminle böyle ayçaka kimi vereceğim. Sizin aktivliğinizden birine verer sağ olun. İnni Murat'ın ne? Oracık. Borlun ayt, borlun. Aa, inni. Kadirli men patpyşyklarym. Gayrat edin. Men mara Instabat'la geldim. Getirdim. Oraya geldin mi? Dabravon geldim. Dabravon geldim ben. Dabravon. Sebebi ataşyk erwet adet etmeye. Ýöne kim bilen ýarşmaly men? Barvada 3 adam bilen ýarşmaly. Ýa-da bu sebäp kategoriýa deň diýerler. Ýok, kiresi çyjylabyr. Rебята, Что за съемки? Я бача түшүндүрөйүн карашты. Терет Instabattle näli geçýär? Men patpyşyklym, siz men iň aktivni patpyşyklym. Şonu bilip goýun, bolly utursagam iň aktivni patpyşyklym. Gürrümde siz elmedama. Ýöne utolen gayrat edin. Короче, näli? Häzir siz men marada sorak berýär Gowunç. Onun siz bilmeli şonu. Diňe siz bilmeli. Siz joga näçe çalp dogry jogap aýtsaňyz, bizem ýeňýär. Hawa, aynı ulan patpyşyklarna. Näçe adam boluşar dostlar, näçe dostlar geldi? Şu anda 524 tenki. Я мен bir adam atıyorum. Основно men sever yürek de Yürek adam sap. Yekece yürek atıyor. Geçen kede Koç Murat bilen Sökot yarışıptır. Sökot'unkide köp adam giripdir. Koç Murat'ınkide 3 adam otur diye. Hemmedin öyle alıp tutturma koyar. Häzir ondan biz onu yol vermeli. Biz köplük 3 balalıyım. Şer yerden maralıyım. Yeketek, rебята, yeketek. Yürü. Bak bir şey var. Oşam var. Dinle. Bana oşam karşılıyor. Dinle böyle hani. Aynı ulan patpyşykları filtrede otur. Onu da aytdım. Ben filtrede otur. Yani menen filtrede. Bolun da diýär. Serat, men patpyşyklym. Men bilen alyň, men ýadyr utýas. Näme sorak berse biljek bolun. Ýene de bir gedek ýatlajan gayrat edin. Men marada sorak berýär. Kameran maňa urmagy taş edýär. Urulýar soň kameran maňa.
Salam mehriban dostlar, Murat Mollayev hem de Anyulan mehriban dostlar, patpişklary. Birinji sorumuz şeýle, bir näçe sorular bolar, şu soruga siz jogap bermeli. Siz jogap berýäňiz-de, jogap berseňiz, kim birinji jogap berse, şoda bir utup alýar. Sowallamadam ikiňize de değişdi. Onu taýmasaňyz, Gayrat siz. soru verenden soň özüňize görüp bilersiňiz kamerany. Aynula, Murat. Mehriban dostlar, Murat'ın ve Aynulan haqiqi adı, familiyası ve oçtosu. Gitti. Давайте. Özüňize görüp bilersiňiz. Kamerany özüňize görüp. Ребята, Haqiqi буквально adı. на днях soradığınız Arqyn. Kim birinji jogap berdi, men kidi bilýän. Men adım familiyam Oçtvam. Doğru bolmaly Murat. Atamın adı. Doğru Doğru bolmaly. olmalı. Abo, ýanky ýan, maňa ýazdyrdın ha, şu doğru bolmuş, şonu ýaly. Ребята, Men şunu ýaly. резко Men adım familiyam Oçtvam ýa-da. Janiçka diýmeter bolýar, betçik Yo, bolýar. ina biri gowzak ýaptyr. Murat, durak dip. Murat Kelimollayev, Oçtvam ýa-da. резко жыкырып. Murat Kelimollayev ýazdyňyz. Familiyam. Yürü, Murat Kelimollayev Сапаргуль. Дальше. Отчество. Отчество. Караев. Отчество. Adını bilerler mi? Караева Сапаргуль. С отчеством, пожалуйста, отчество Men Oçtvam ýa-da gayrat edin. Bolun dostlar. Gayrat edin. Bir otuk. Murat Kelimollayev Kurban Iliç bolly. Vay ne? Nerede? Barak gel, berek. Murat Kurban Iliç. Murat. Sadağamadı. İbohan 20-21. Bolly. Qarnaşdan Murat qafaqda. İbo. Yak Murat durak diyen nedir? Saçların arasında dom düşürmeyli, dom düşürmeyli. Devam et ya. Dedim, ağladım. Uy Murat. Birinci soru da yeňinji bolan o ente. Inde bao, ente. Ýa-ni birinji soru. İkinci sorumuz gitdi, kamerany öwrülýärsiňiz. Bratani gayrat. Kamerany öwrýär. İkinci sorumuz Anyulan Yeni dostary. dostları oyman gayrat edin. Patpişik Karaş. Arqyn. Patpişik Anyulan arqyn çekinmeň ikinci sorumuz bar. Gelin mihmannymyz ýagny Muradyň Anyulan doğulun günü, ayı, ýyly gitdi. Резко, ребята, Doğulun doğum gün, ayım. ay, ýyl. Men doğulan günüm ayım bu. Reska, Men yılım подсказка, doğulan reska. günüm. Reska. Ayım. Böyle ad familiya geçti уже, Geçti, всё. abo. Doğum günüm ayım. Doğum günüm, Число doğum günüm, месяц, год ayım рождения. günüm. Murat yığırmay da. Число месяц, год рождения. Doğulan günüm ayım. Görýäňizde mehriban dostlar, Ada Production seyredýänimiz şu wagt bir tomuş edýän. Ýa siz gün efire girip şu duýgular 27.93. Gödelim. Toxtadaki cevap ana ver. boldy. 27.93. Men onu. Ine. 14 Ağustos onu diýär fikrine okur. Birinci Anyulan jogap berdi. Ben birinci aytdım. Ya Birinci aytdy. люблю. Ine gitdik. Üçüncü sorumuz şeylere. Gelen mihmannymyzyň Anyulan Muradyň boyu näçe? Näçe Rебята. metr, näçe santimetr? Я Boyu diýenler. знаю, про вес вы Бой. ничего не знаете, Мен боюм. но про рост вы знаете. Oy Резко. bu. Rostuna çyn ne bilýärler? Bayım Fikirler bak. bilen okmy? Men boyum. Men boyum. Рост, сантиметр, метр, Men сколько? bu ara yön her gün akşam emme zaten ayıp berýär patpişikler. Ya da Men girem ama. Reski Yok, bitmem. yok, 1.76'dan. Yok. Näçe ýazýarlar mı? Näçe gurk edýärler? Резко, Kim birinci ребята, ka? Kim рост. salata? Yine aşağırak kayıt aşağırak. Näçe 2 näçe mi? Aşağı. Yok aşağı. Näçe ýazýarlar? Рост, Aşağı ребята. 1.80 nip böyle. 1.70 ya aşağı. Meki, 1.70 böyle. Hani nerede? 1.70. Maksa. Сколько говорила вам? Сколько? Di kayıtına şu edip giyeceksin kelin. 1.76 süperyalarda. Kaçtı belirler? Söyleme. Bir teyzen meştet men boyuma. Millet dur karış men yankı bilene adayım. Ma diyeme. Niye diyorlar 1.73 deyip? Ma nokot. Пожалуйста. Maksat Bol. 49 defemeş. Dönün bratişka. Ağam olsana ağam can. Gittik onu ikinci. Ana menkiler, niye diyorlar? Опаздывает internetimden. Aydın da son. Vay bu. Yo ya ayttın da ya. Men priyorum özüm ullanmasana koyar. Yok, aslında da primo efir. Любой kişi var girip gör. Sen çıktı övünküden men girip gör. Gece hala. Giyecek hala efir. Düşündün mü? Gönü резко передача съёмок. Yok polmayan kan. К сожалению, men Instagram'ım büyüdü derler. Yer ona devam et ya. Gören ne de 1.73 hele. Devam et ya, forum. Adamlar seküyde adam olunuz yönü gayret edin. Bun patpişikler her gün akşam yatman kahudu da etip bere patpişiklerine var. Yatır ya diyen. Avo yatır ya irden Tudur ya. sormadı ertingen hayırlı olsun. Ne tudur ya? İşte kana giren nalan o. O da taşla değerli ya. Yönü
Menkiler malades. Aktivni men marada bilýärler, men şo Görýän berýär. dostlar. Gijrak Pozitiv motivasiýa berýär. Aýny öyle. Motivasiýa. Arbeta, o zatlar bile gerek Men şo begendir. O zatlar bilen. Ýöne gaýrat edin, şunu gepini Özünkilerini öğrenmişler. Inan meni gurultma. Gittik. Sabiritis, menkiler öňkü niftahda bile ýaşarlar boşluk. Baba kadar o yatanır mı adam onu gitti. Kimmäňiz? Gaýrat edin, özüň ýerlerini da Bol gitti onu. İndik sorumuz şeyle. Aynı olayan Murad'ın ayağının yani koşunun razmeri neçe? Yine koşu sorum. Neme? Gitti. Neme trend yolun zakana diyelim? Neredesin? Hansam şu? Kazım! Krasovkada kaydı. Benim işte maçlı şu at oğlum gülüp. Ayağımın Ben razmeri. ayağımın razmeri. Razmerine giy. Uç diyor taşan çıkar ya. Oh no! Şunu sonra. Neme? Razmerine giy. Razmerine Yok! giy. Asak! Ne hemen aşağı? Asak 41! Vah! Hani? 41. Kurbanov diye. Kurbanov ne oldu? La whoopi! Yüzünü göreyim de! Bana da yazdılar. Men kvitim podключилась. Berekella billik. Kimi ihmanlamadığım bir ayağını koşun razmeri 41. Billik. Bolya. Kasamız 41. İndik soru in goru. Kerimcan. Hayır Kerim. Sen de 42 değil mi da? Admirimle. O 42 diyor. Sen Kerimcan sen 42 değil mi gayret et. Bala niço? Son sorumuz has şurşumrak. Şurşum üstücü dinlemeye haşe. Üç sorumda biz var ya sen. Yine 2 santim bilsek ya 20 ya. Ne açtan şart ba? Yeni bir ay. Bir sorumuz var yine. Birinci şartımız Gayret edin. yakın mı yakın şartın. Son soru var. Yeni 2 tane şartımız var. Ya yine 2 şart ba? Oo. İndik sorumuz kat üstücü dinlemeye haşe diye. Gelel mihmannamızın kile ağramı neçe? Yön durun. Murad'ın ağramını aytmalı. Aynı olan ağramını hiç bir terede ölçüp bilmedi. Şoň üçin özüm aýdasy gelenok. Şoň şu sebäpli aynı ola neçe kile horlany şonu biljek bolmaly. Gitti. Aynı ola neçe kile horlany. Ребята, Murad'ın o da kile ta. насколько КГ я Tutulum na. похудела. Реально Rekordny kile. Neçe kilo Подсказка. horlarım? 20 yapatırlar internet. Yok. İnternetten ya. Yok. Rебята, neçe kilo horlarım? Yok. Postuma maşa var. Ne? Uy yok dur men 76. Hani kim? 76. Yusubova. Yusubova. Kim o Yusubova? Tanıyan Yusubova. Öyle kıyılmaz. 76'da Yusubova. Murat. Ne ama 76? 8 gramla aytma. 8 gram aytmadın ki. Şu at diye proje aytmadı ya. Şu at diye proje bile koymuştu ya. Hani garaş 76 diyen kim durur men tapayan yakacımın. Ödüme bella koyun. Ya 40. Men kam yazana? Ana. Berekella. 40 kilo. Men aydana entek çoto efir izlariyor. Ondan mehriban dostlar bana vurmamadı haş ediyen. Kameralarına mehriban dostlar, patpeşikler, yigitler, kıyılar. Şu vaat birinci şertimizde yakın yat şertimiz cemledi. Kasamızda 4-1 kasam esasında da mehriban dostlar, tomoşaçılarımız. Murat Mullah öňünde var ya bu ente hiç sady ütgän yok, hiç sady ütgedemiz yok. Sebäbi ikinci şertimiz tana. Häzir biz bir näçe surat görkezeriz. Bir suratın içinde 2 tane meşhur Türkmen estradamyda Türkmen ya da daşary ýurt belli adamdan suratlary. Şolar kimdigini biljek bolmaly. Yeni bir surat bolsa belli adamın çağalyk suraty. Indi bir daha gerekleşdirip görkezýär. Hasamyz 4-1 azytyk aýnyly bolan soň gentlemen hukumundan birinji aýnylydan başlaýar. Belli suraty görkezýän şol suratdaky belli adamlar kimler şonu biljek bolmaly. Wagtym ewet bir rejissörimiz, ýolbaşçymyz jemleýär. Birinji görkezek suratlarymyz diňe aýnylan hadeýişli Murat görkezek. Onu menklere başka ayratin surat görkezýär. Başka surat. Egerde bilmeseler şu suraty Murat'dan görkezýär. Birinin doğanı menkler. Bilmeseler son fenklere son egerde bilen ýagdaýyny ikinji suratda senden başlaýar. Taýyny kolun. Reskacı. Häzir ki görkezek suratymda 2 tane adam mı? Olar kimler? Dur, aha. Sen görkezmerler. Sen görkezmerler. Ребят. Görkezmerler. Вау, ты Evet, düşünüşler. Кого вы узнаете? Тут два персонажа. Я бы сказала, обе певицы. Можно, да, подсказывать? Yok. Нельзя, ребята. Зüleyha Mehri. Hani? Есть. Berekeler.
Ne görkezdiler? Mekan Muradın kadar Abdulhamedov Ne döneyin görkezmiş? sana. Ýa-ki Jiyan belli çıktı mı? yurdumyzyň parlak gillidi, Mehra Pirguliýewa, Züleyha Qaqaýewa. Atan artistimiz berekeler gutda. Innik sorat Döneyin size. Muradın dostlara değişdi. Ben bildim yine bana. Yok. Bana bir bağ koştu. Gitdimi? Innik görkezek suratymyz belli bir adamyň kiçilik suraty. Dur karış da dur. Bil özün hemşi mekan kıyınlı korkudu ya. Tanışa. Yok yok ik korkudun da. Omadan da gelýär arkaýy var. Gitti. Gitti. Bunu böyle bu. Tananmayan adam değil ha. Muň adam için bir tanar. Gayrat edin bilen de. Züleyha de bulav. Züleyha. Kim donya diye menki donya diye. Luchi buchi de yok. Aha. Kim? Vakitte bir mont gidip otur. Nime akraban? Donya diye ama berrak fişirdin ha. Nime men. Ne seret. Görnýär. Kim şey? Donya diye. Eğer men donduryalar. Arnold Bolli. Hani kim? Ana. Maksat Cuma Nazar. Maksat sen iyi bir yere Bellemeler o sana. Mega filmden var. Bellemeler belleyin. Devam edýär. Inni Anyulan dostlarına değişdi. Ben Dalşa. Kim? Fotoğraf Şu izleyicisi var. kim? Ne şunu uyudun korkudu ya. Tak Ne böyle balık. şey koyuyor rahatları arkayla. Ribata. Indi anardan çıkıp bana ilerler. Arnold dedi. Arnold. Yani Arnold'un suratına bir bek de dedi. Peki kişiliği yok. Parahat jest. Yani parahat kim parahat? Enteşik. Kim parahat? Kim parahat? Bravo familyası nasıl ya? Familyaсын yadayında Parahat, olanlar. bravo. Stadi koça uruna gelir. Familyaсын yadın reskocuk. Emes parahat tip edelim. Parahat kim parahat? Aman durdu jest. Ahmet 0x dönün sana. Ahmet çektim. Hemme cengize dönün. Hemme cengize dönün. Gerekirler. Karasın nedir karasın? Özünüz bilýän ha. Meme de düşündür oturmalara. Karşı, eğer sonra korkudu ya ha. Näme yak ikilikden mi yani? Näme kim? İkilikten o. Seret bir suratda iki tane adamın suratı bolýar. Ama iki tane adam. Şonu gayrat edin biljek Qur'an da biljek. Gitti mi? Qaraş adır bu. Korkudu Qaraş. ya. Qaraş atı. Qaraş. 1 2 3 gitti. Hop. Na. Ne için bak kıydım beni yani. Bu ne? Kıyın ne Davay serik bilay da sen bilýän ha. Katnaş böyle. Serik. Ve komedya. Yok parahatda. Durdun o kıynaýdy o çeňde yok. Hacı bilen kim? Yine bir var. Gözüne deret koycu gözüne deret gözüne. Ne vaat näçe? Gözüne deret. Gözüne deret yine bir var. Hacı onun kim? İkinci yine bilmeli. Hacı Kasoy'da yok. Hacı dönmedi o dedi. Hacı o hacı tıkılı düşündük. Hacı Kemra'da. Bol. Bolgo. Maro bolli. Ana. Ana. Bolli. Anyulan. Ay. Dostlar korkuyor. Менькелер, я вот. Понятно. Ребят, показывают персонаж, фотографию. Там глаза одного человека, одного персонажа, одного артиста, получается нижняя часть скулы, подбородок, это второй человек. Поэтому, пожалуйста, бір минут. Внимание. Хаджмаро der, Хаджмаро Мратта Олли, инне башкаты. Начали. Поехали. Танамали. Ребята, гуляли, гуляли. Кто это? Девочки, мальчики, я знаю, вы любите красивых девушек, а также знаменитых актрис, певиц. Давайте, ребят, я знаю, вы знаете. Резко. Кайрат, Джоли и Maralda izledi Petira. Angelina Jolie и ikinci Aishwarya Rai. Yes. Fikir böyle böyle berekeli arıqlayar. Ona mı Insta Battle, Ada Production, Home Concept gitti. İn son sorumuz. Qaraş adır men özüme wagtda. Ben düşündireyim adır yine de. Täze goşularlar gayrat edin. Qatıyni Täze surat korkady şoň kimdigini bilmeliler. İnan sadı qaldı. İnan sadığa uzatmay in kıyın. Bizim sana dönya. Adam däl ol. Bir şey ýakaşamyn. Seredin gayrat edin şwara yaman kıyınlary. Şunu bilmek bara bir gowucu pikirlenin. Kamera gowucu seredin. Devam edýäs. Son sorumuz. Tana şertimizden son soru var. Kimşi? Qaty ýeňiljekdir. Kimşi?
Kimsin? Kimsin? Ey. Kim? Evet. Ona bolana. Ana. O böyle kim diyen nasıl kim? İki balın minus ujası. Ne yapıyorsun? Yo, bol sen podcast ettin. Yok, Menkiler göre ben hiç de adam diyemem yok. Donya diye. Odan şu şey ben dünyada yan karetin hareket et. Murat Molla de yok. Kimsin? Hacı de. Konç melek. Vah! Kim yazdı onu? Ana. Ahır. Dur. Kim oldu benim bile geçelim kadar. Adminim. Kerim ahır burada bildim ay. Mala diye say. Niye Ya bildi? bir görkeden akbara o maaşmana patpişiklerini görkedelim. Yok görkedelim. Görkedelim. Özde gorkodelik. Yok gorkodelik diyeyim böyle. Görüm ben şu görüm. Şu surat- Şu an kaç ettik o. Şu da toraç koyup kadar suratı. İşte Kerim. bol. Maladesçiyim. Sen hiç de cevap vermediğin bana. Bu kirli demek boş yere oldu. Menkiler ne maçacak? Долго живите, здоровья вам. Ya canınız sağ olsun. Berde yok ben suratı behseşik derler. Просто siz bilen birazcık iç sıçma diyalı birazcık bilen değişip oturup bilen ve patpişiklerimiz bilen bir didarlaşmak. Doğru diyorum. Onun için hem şular yani mümkünçülük. Dörtük bir de şey yankı şular yazacak bilen mi ne yani Ada Production. Öz cana sağ olsun aydiyorsun. Barmenin. Böyle Barmenimiz koysun na barmen. Stayda yedir stayda şu şey diyenin sebebim nem çünkü benim hadi konuşana da sağ olsun aydiyorsun. Ağustos'u koyun o. İyidir için. Öldüm içime gören size uyuyor. Gören sen menkileri görkeden hemmesi sadna razı bilirler. Men patpişiklerim canına sağ olsun aktivni men öngüm aydayanların ödüngeden bilensiniz en aktivni patpişikler menkiler canına sağ olsun. Murat Ömrümde Mehmet olsun sağ yana ol feret. tanrıkasını ipederler. Ha Sağ ol tanrıkasını ipederler tamam menkiler. men yana oradaki atlayan mehruan men patpişiklerim men insta batılla. Şu ayda men patpişiklerim bilen aynı öyle patpişikleri öz Şuradan arasında köprülerin diye. Böyle bet. Borçmeler sonra koyar. Ada Production YouTube kanalı kapsatsaydın şu tayda hemmesi Men var. görkedenlerler. Ona da aynı öyle var da. Onun için hem aktivni javanın gayret edin. Gittik mi? Ma. Gittik. Inni mehriban tomoşaçılar göni ayımda bir de gatnaşıp şeyle bir çekeleşik fırsatlarım şayadı bilen dostummu, jigilemi, dogunumuz, hayfi yerden, hayfi yurtdan tomoş ediyanımızın Insta Battle, Ada Production, Home Concept, Murat More Life, aynıyla 27.07 belli blogger, meşhur artist gatnaşadı. Inni sonqi şertimiz 100%. Ini aynı Murat siz hazır şu patpişiklerini dostlarınız içinden belli birini saylamalı. Bizim günüden güne sizin en bir lişni siz hakkında sual vereriz. Soru vereriz, şunu bilmeli. Kimi saylayacağınız özünüze bağlı. Sorumuzdan bizden kıyın olacak. Şunun için utuğumuzdan günü 3 utuq verenler. Kim bilse 3 bal veriyor. Hasamız aydamız yok. Cevabını bizim patpişiklerimiz aytmaz. Dine cevap vermeli. Jemi bir minutun vaqt bir soru veren, bir minutun içinde sizin sayılan dostunuz, подписчикiniz min berjek sorumu cevap verip geçmeli. Düşünürüp bilirsiniz. Кто может взять на себя такую ответственность? Diyetun cevap İyi. kıyarlaşır. Mehriban dostlar, seyleşme değerli Kovkur'da devam edebilirim. Setelerini bölmeyecek olup Ada Production YouTube kanalına koşulmalı. Diysen kızıklı teadelikler size karşıyan. 70 koğunu diyarımızı tesvirde komentarlar yazıp durmalı. Kim mihmanlar gurutunda gelen iti foto. Gepleşimiz bu sahne son teadir sahne yazmak meyleştiriyor. Şun şunem Insta Batı'la gelecek mihmanlar kimdigini yazın. Fikirlerinizi yazın. Murat hakkı, Aynur hakkı, bizim ediyen işimiz hakkı fikirlerinizi yazın. İlette şu fırsattan sağ olsun aydır yer şu. Bir soru var. Aha. Maral Dezen hoş bilen mi? Önemli. Ne için hoş bilen? Oğlum ben patpişim var ya. Sağ olsun aydır yer. Ada Production. Home Concept. Hem de etanatlarının bizim format mihmanımız Murat More Life. Aynı öyle bizim çağrılığımızı kabul edip yürüyüp siz için öz vaktini elbette sarf edip kızıklı fırsatlar sizinle paylaşmaya sağ olsun aydır yer. İnnem 3. şertimiz. İnni mehriban dostlar, patpişikler hayfi gelen mihman Murat ya da aynı öyle yenici bolsa, şolar siz özünüzün tapawdy haylamasa bir dostunuzda Home Concept'ın adından şu soğudu, teadir soğudunu qoşup bilýän diýdim qoşup içine suvenirni var. Bostan Concept'ın adından. Hoş versen oğlum. Belli bir yerini. Bir yerini bir sayladım. 100%.
Ara ketilse kabul edemiz ama 3 kere mümkün şu. Eğer ara ketilse buradan cevap ver geçmedi de Murat. Привет. Sen efirde. düşünüyor musun? Kim o? Hoca mı? Murat. Men hoca dinle. Salam. Hemmesinin arasından sen sayladım. Ne mi? Gayrat et. Eto soral cevap dödün ona uver. Yok. Ben Aynen. girerim geçersin. Men haklı değil. Men haklı değil. Men hakda sorayalar. Men hakda. Ha böyle. Onda var. Точно уверенmi? Hemme kişinin adından sen cevap verip bilersinmi? O bolun sayla bilen yok kabul et. Bolmy. Murat, böyle başka şansım yok. Başka adam saylamana. Şoň üçin Gonç Meläýew öwren kamerany isen dinleýär. Murat mı? Adım Murat. Murat geçýär. Geçersin. Wa aleyküm selam wa aleyküm. Aynı hakda soraw. Egerde bilseňiz göni 3 bal 3 utuk jemleýici sorawmaz şu. Böyle bıraçık nemeden gurantın garaş sever son var ya. Bilmem otur. Aha. Inni sorawmaz şeýle. Aynı oluyor. Bilişime değerli belli yurdumuzda belli blogger, Instagram, internet blogger. Ona bilýäňiz mi? Boldy. Birinci soral uza. Yan bir bilýäňiz. Dogry ýola barýan. İkinci sorawmaz etasy birinci sorawmaz şu şey. Aynı oluyor. İlkinci nämäni reklama etdi. Haýsy önümi reklam etdi aynı oluyor. Wagt gitdi. Bir minut wagtyňyz bar. Aynı oluyor. İlkinci eden reklam eden önümi näme? Soraw düşündüňizmi Murat? Soral düşündüm. Belli bir jogap bere bilmeýän. Meselem önüm diýen söýde düşünýän adam näme tabar? İlkinci meselem sagatmy, eşikmi? Önüme. Gurlaýarmy? Arkan o. İlkinci reklam eden ödüm kosmetik o. Kasmetdir. Döneyin sana döneyin. Hemmeceğini bir bet. Hemmeceğini bir döneyin. Şunu aýtma. Ýeri bolýar. Sawatyn aýdýas bir adam jogaby azar anyklarsyň. Ýap bilersiň. Murat çıkaryanlar nefirden. Kimi sayılacağımı bilemem o. Doğru maydın. Boldy. Onu aýny ýa sawatyn aýdýas. Jogap dogry soňra aýdýar. Ýöne reaksiýany ýa bilir ýa. Ben tanışlama yok. Doğrusun doğru aydın bir yerde. Üngden tanıyarlam. Ne bileyim. Adminin ala näme? Adminin. Yo, Menden aşypdan. yo adminim ben. Gayrat edin yalan. Üngden tanıyarlam. Döneyin hemmeceğini de. Ne görüşüňiz ýaly? Çıkaralı geç. Hatta bir aýtsak ýaly geçenki ara Polina aýnyna taklap bilmedik sebäbi göni ele. Meni üngden tanıyarlar gitti. yok mu? Böyle kim olsa da birine koştum ben. Aha. Bu da hiç gaydın tanımı. Aýnyna Murat- bakda ekspert. Murat men Instagram. kile şeyde mungsan patpişin arasında biram talkaw yok. Ne diyor? Ne diyor? Mungsan patpişin arasında talkaw olan biram yok. Yo tam kovlukta da meni kov tanıyarlar gerek de düşünýän mi? Ne doğru dilýär Kemal öyle. burada Kemal burada goşular aşağı. Ha we bir koşup durun. Anana. Aha. Salam. Hiç kim yok isteyene dur ataydı. Salam. Salam maşallah. Sesin fazla. Kimdigini bilelim adın rahat. Teşekkür ederim. Ha? Keypini mi diýär? Ne diyor? Mi keypine girdim diýär. Ya çıksa Çıkma gayret et, çıkma gayret et. Otur yigrenseňem otur nime beren soragyna jogap ber. Gayret et o. aynı öyle arkadaşlar de kulüp kıza abi. Tim Kruger mi de kulüp kıza. Ya da paslava. Aynı öyle arkadaşlar. Renkleri direkt. Awa, sen men tanıyan mı? Doktora. Sen men tanıyan mı ayarlawan? Men tanıyan mı? Yok disa bit ne olur. Molla näme anlatýar? Näme üçin Murat Molla diýipdirler? Näme üçin men Murat Molla diýem? Şonu ölmeden gör bollu utulum diýecek. Familia biliyorum. Näme burnuňa diýil ya? Sen avara diýen diýmesen de sen şundan gelinde.
Şirin bilen edebiyatından geldik o. Qatnaş bilýärmi? Adyňyz näme diýdiňiz? Aylar salam aylar. Şu wagt başdan aýak gepleşige tomuş edýäňizmi? Gün efirde ötürdiňizmi? Ýok. Şu wagt girdiňizmi? Şu wagt siz Instagram ötürdüň diými? Sen içeyiz de beytme Sen o. saylan adamyň da durmy? Ben saylan adamım. O wagt gidip otur. Wagt gidip otur. Ne? Aýa bolmasam şeýle. Bu wagt Instagramda gepleşige tomuş edýär. Murat Mollaýew ile izwesni bloger aýny öyle bähtäş otur. Häzir men Murat hakda bir sorag berýär. Egerde bilseňiz Murat ýeňici bolýar. Egerde bilmeseňiz aýny öyle ýeňici bolýar. Kime kömek edýäňiz? Murat'a mı aýny öýlämi? Aynı şertimiz şeyledi. Murat belli bir adam faýlamaly. Sizem tuğuleme baktığınızda Murat Mollaýew siz saýlady. Bunu yatıp bilmediğinizi bilýär. Sen şonu doýan gaýraty soragy jogap berjek bolun. Men bilen gel ya. Okunyan. Ben dayanmam. Gahmetli bol. Eşdäňmi soragy eşdilýärmi? Onu üsüce dinlänjim. Mehriman tomoşaçylar, internetde oturan dostlarymyz, her kim bilýär Murat ýaxşy, Murat ýaxşy diýip tanaýas. Ýöne Murat bilen ýaxşy ilkinji adamlar op sahnada çykyş edenlerine üçüncü ýene bir adam mady. Şol adam kim? Şol adamyň ady. Bize kıyın sorak olar ýöne paskaskı bersek bolar mukadiýa. Murat ýaxşy asy olar üçdi ilkinji ol sahnada çykyş edenlerine Murat ýaxşy we üçüncü oglanyň ýa-da gyýdyň ady näme? Sorak şeýle. Doňa diýaro. Onu doňdu. O bono doňdu. Wagt gitdi, şertimiz şeýle O bilýär. ise o çykda alo. Bolly. Doňda. Bolly. Murat, что ты чувствуешь? Dava etmeler. Insta battle gitbeşin adam şol. Günüden günü gelen mihmanlarymyň patpişiklary, gelen mihmanlar Menkiler ýeňje bilirler, diýerler. eýem. Şoň üçin siz ýemlilermi? Menkiler bilir, mümkin. Tuğulemy. Onu häzir onamaýdyr. Şoň üçin gelen mihmanlar size borýar formatyny, fiýlegyny, siz gowurýanyňy suwd edip getdiň gepleşime gatnaşýarlar. Kim gelýär mihmanlar? Özüne oturan patpişiklerin dostlaryny gowurýanyny suwd etmek üçin gelýär. Sebäbi bir näçe wagtlaryny tuğulemy Güneylerimde siz için iyi bitişerler, güneylerimde elette öz energiýasyny, wagtyny siz için sarp edýärler. Onda näme? Ýa-ni soragym için hemmem için gyzykly bolsa gerek, şoň üçin gelin şonu aýdalym. Ýagny ilk başta näçinji ýyllar Murat? Balkan teatryna, Balkan welaýatynyň Balkan teatryna çykyş etdiňiz näçinji ýyllardy? Ýyly. 2008-6 şonu ýalakdy orada. Ha o. Murat ýaxşy üçüncü oglanyň adam bolsa Azat. Azat ýa-ni başgaça Qara. Azat Didar söýdäne. Familiýasy ýalňyş bilmesem üçüncü oglanymyzdan bady. Hana ol diýýäniňiz ba bolsa, onu soň Muratyň özüne soraň, jogap berse, jogap berer. Ýene bir güýçde ýaň çykaýmala güýçde. Nämçi nir dediň? Bas gijallyňdar. Yer bolýany dostlar, üçüncü şertime jemlenýär. Indi mümkin bolsa aýny bolýar. Murat öz patpişiklerini sagyrlaşyp, promoter ýapmaňyzy haýyş edýär. Еңіжені соң геплекшікте Ада Продакшн каналını көріп білерсіңіз. Ребята, всем спасибо за участие. От души целую вашу душу. Aynı sağlaşın, son sen sağlaşın. Итак, Яна Идова Бадатлан. У нас идут съемки, мы находимся в хоум-концепте по адресу 15 этап Дурдайнели здание, да, ikinci etajında. İş geleymesin herhalde. Çıkıp ayağa И gelip bilmeyenlere kolay falan. DJ Коляным Хемменове фаворсон айтчок. Почему? Потому что в первую очередь, если вы это все не знали, во-первых, этого батла не состоялось бы. Но Блорман Евмефер Цередотелю Хоулухтралер, поэтому я вас люблю. Потом в эфир зайду. Пока-пока. Arsi indi giren molyan may. Menkiden çıktı. Nir dedin Arsi? Şimdi siz sağlaşın Muratcan. Мрдатпа. Главное участие дийлер билмей. Этаптат, näme? Agazgan bolsa, siz bilen diýdarlaşamy begenýän. Biraz siz bilen gurlaşdyk. Ýöne ýanky insoňky giren ol, beň patpişigim däl bilýänler 1000%. Aýny ýankydan geldiler.
Tanano onda. Yo, molla läng için diler burnun için diler. Murat molla ne için diýen burnun için diýerler. Onu diýjek bolýanym umuman yani ýa-dalar mütibä lübim zat diýerler. Benim söýýän sebäbi men ähli edýän işim sizi ýylgyrtmak. Şu men öz patbeşiklerim bilen galmak, öz maňa hakykatdanam. Men diýana 3 tanymyş dogum bolsun, ýöne hakyky bolsun. Ana şu gepleşiňem ina düp manysy şoň eltýär diýjek bolýanam. 3 tane adam bolsun, ýöne şolar hakykatdanam sen tanýan bolsun, hiçkin bilýärmi, sen hakda bilýänden bolsun, o hakyky kim baleşiň, seni kim podдержка diýär, kim sen näme çykda birlenji görýär. Ak yürekten sana balede diýerleri ina şaýda tanatyp beren gepleşik insta batıl sawgatyna diýär. Ähli patbeşiklemede. Sawgatyna diýär ýöne häzir utollugy utmadyk häzir dogry belli de häzir. Ony gepleşim dogry çykandan soň onu görersiňiz häzir biz bilýär, utuklar tanaýarlar. Görersiň. Ine Mehriman Tomaşçılar YouTube kanalyna elbetde bile tomaşa diýany eger şu atyp birinji gelip görýän bolsaňyz, güne ýylma girip bilmedik bolsaňyz, wagt girmeli kenimde aýda meleklerine diýany bawatyny Ada Production'un elbetde Instagram sahypasyny YouTube sahypasyny ýerlap dursaňyz, bu zatlardan habarly bolardyňyz. Ýöne ikinji gelip görýän bolsaňyz, diýmek güne ýylymda da şu duýguny, şu wagt şu duýguny elbetde duýarsyňyz, bilen paýlaşansňyz. Indi näme Mehriman dostlar, Jemleji şertimizde Jemi hasamyz häzir aýdýar. Buňky Instabat raty gepleşimiz bu sanyna ýeňiji bolan kimkä? Infermedik bolýar häzir. Sen aýtja korkturna da. Ýeňiji bolan kimkä? Aýtaýsam hem özüm tolugyny aýşymyn. Instabat raty gepleşimiziň bu sanyna ýeňiş gazanan mihman Instagram sahypasyna 100 000'den adam köp patbeşigi bar. Oy. Kimi de birbirinden kaptı. Şeyleme, kirdik şeyleme bolýar. Bolýar. Olar ikisem Akınmar bilen baglanşykdy. Kimdim şurda lan? Ne etdiňiz bolan okmaýar intriga döretip bilmedim ha. Bolýar. Ikisem iPhone ulanyar. Ay ne? Sen yaman adık var. Adyk gir. Ah niýeden öyle bu pikirleri? Ne? Bolýar. İkisiniň koşunyň razmeri 41. Aýalyň razmeri 41. On bu bolýar, bolanok. Bolýar. Hatamyz Mehriman dostlar. Başta 7-4'tü. Soň siz bildiňiz 7, siz bilmediňiz 7 bol. Hatamy deňe-deň. 7 hatap bilen bratanlar. Ýeňiji boldylar ikisem. Şoň üçin şoň üçin bostan konsept sowgada ýa-da 2 bilen okdan ýene bir gapdan bir sowgat gelýär. Gönüden ony aýnyla kime bermek isleýäňiz, şu sowgada kime uratmak isleýäňiz. Ne? Bu sin kamera juk. Bu şun kangadat yok, Murada verdi ayak bileni. Ya, bileni diňe patbeşik. Murat bu sin kamera ýa ol. Diňe patbeşik. Sen Murada ver onu soňa, sen ýa-da çanaýda bu şun kangadat. Ondan soňky girenme ýüzbe şertimizdäki Murada goşurýar. Şoňa da soň boldy. Kosmetika. Aner soňky giren mara, ondan şolar ýar birdat aljak. Sen kime goşurjak? Senin ýeňiş hökümine patbeşikden girenler. Kerime verjek. Kerime ýa. Ya jogap beren mara neme? İnsan kul soram, men gat benim diýdim ha. Bilen mara. Konuşmela, kıyız soruldu. Konuşmela diýip billah. Ya sen podcast ettin. Şeyttin. Ya. Ben bilerdim onu. Ey, sen şey yüzünü tuttan dedi biler ýerler. Vapşe biler ýerler. Kayfa watym goýdy, kiçi watym ulu. Kıçırak. Simpatizmler. Läher ödügülödüň aýda. Kıçırak da oldu. Şu watym goýdy. Yo, kiçik aýdyk ýok da elne diýär. Ýere bol. Anyla ilk ölen Aynola Murat ikiňe tawasyny aýdýan, alyp bilen işiňizde uly sünnükler, tüwelem öz zähmetiňizde, öz sunugatyňyzdy, öz alyp bilen işiňizde, öz patbeşikliňizde, dostuňyzda, öz dostuňyz biz bilen kärdeşliňizde paýlaşyp bilýäňiz. Uly sünnükler, maşgalaňyzda durmuşyňyzda argy diýen ilk ölen ataşyň biziň Instabatyň agdy bir komandasyny çakyryň kabul edip ýok diýmen. Çakırımda kabul edip ýok diýmen. Geliniňiz üçin dostlar. Köp anyla bilen öň has. Ey yaman utarany bir adam ýok diýip durýdy ha. Ýok diýme. Yo, hat sexta düşünür da. Sen bugün gün aýtmak gerek däl.
Diýsen bak inni gelertiňiz. Yok, men aslında Goşan atasın erkek etmezeni bilen. Gepleşikde hakikatdanam ataş nomer aytdy. Gepleşik etmekde. Men sözüm yok. Sebebi enem istedim. Täzirden soň biziňem täze gowy gepleşigine geldi. Sen de geljek şonda. Owo, çağırsan. Onda me dip çağırsan. Yo, hormat edip. Inem sokornu şonda. Garaş. Şonda bor sokornu garaş. Sen nerime düşdin jaga. Instagram suratı. On noktaya suratın orkayıp bilen diye odur. Bir yüzağını görünüp durur kaydı. O yüzden ne sana? Adam şu derece dütkü bile yani kan. Yer bol ya. Yine Instabator'un formatı hakkında näme diýip bilerdiň lan öyle. Полезное для общения, то есть медийных личностей со своими подписчиками, со своими друзьями. В особенности мен кән geçirýän и мен как бы мне это привычно да. Вот мына Мурат Прачык алжырады, köpürak özünikiler bilen gatnaşdyk o boljak diýen. Yani Murat Ne dursana öýdäkiler bilen atlaşamak. diyecek o. Öyle diýär. Yok, işinden ýaňa. Diýärim nämeden. Öýdüňe bilýän ama. İşinden ýaňa hemme her sapar täzirip çykarjak bolup, adamlar begendirjek bolup, göwnüme getirişim ýarakmy galyp pikir edýän. Öyle barıp äňiniň sypatlaryna представление имею, да, то есть ya da bir yerine doğrudan yetýämkä diýip pikir edýän. Öyle var ýani orada. Şu an ine bereketli ýerde oturuyor. 2 gece günlük da. Yani prosto şondan ölsen böyle öýe barıp suw açyp ýene de işte ýa-da ýene de şu takary. Diýjek bolýanym ýöne gowda düşün. Ну, полезно. Да, düşün, wagt aýrany 1 minutyňdan boş geçirmeli. Beýta. Iň bolmany şolar ýa gurrunga döndü. Peýdaly gurrunlar. Peýdaly gurrun etmeli. Kaptaryňdaky peýda bolmaly ýa, özüňe peýda bolmaly. Iň bolmany duhovny pitany bolmaly elmedama. Onuň diýjek bolýanym realny atam saňa sowgadyna aýtýan sebebi realny özüň hemme unutup diýenjarlyk. Awa sen aslında çağıranı, realny dost özüňem diýenjarlaryň diýdi. Yo men näme diýmeli, umuman gep onda ýok. Ýöne wot partnera bagly. Inanmaňa, partnera bagly. Esasat hiç kime ýamanlygy ýok. Ana şoda çağan ýüregi var. Egerden Hudaý baýna berken, utanamadım men öz utumy şuna bererdim. Men prosta bilýän gyzyktyrmalar bir däl düşünýärmi? Sağ olsun aýdýar. Şu birek hormatyňyz dostuňyz ýene uzak ýyllar çağaryňyz da şeýle şular ýaly birek hormatyňyz gatnaşdynlar. Köp sağ olsun aýdýar. Şu bu notada bu arzular bilen mehriban dostlar, bir de tomuşa eden mehribanlar her birine de köp sağ olsun aýdýar. Bilen sakyplarymyz izarlap durun. Tomuşa edenler, gatnaşanlar, Ady Production, Uzurda Home Concept, Murat Molaf, aýdna ýa hemmeden size täzirlikden getirip durarlar, bizi izarlap durun. Täzirlikler barada aýtmam. Dekabr aýynyň 10-y, ýagny ertir bolýar-da. Biz ýöne öňrek ýazyp ýöne bu dokuny çykýanmady. Dekabr aýynyň 10-y Gatçyň 4-nji ýazykka onu прекрасно Aynuля тоже doýnýar. O bu seriýadan birlemi ýem goşulýar. Sostava. Ýene-de aýdalmy. Ayda. Ayda görün. Kao. Görün. Serdut. Yani täzirlikde bir de maraşy. Täzirlikde da bizim topormadyň adyndan bir täzir filmi garaşyn netip bolsa inşallah awa 6 ogry öýde. Yani один дома дубликат. Türkmençe varianty awa. Один дома tamam. Yok. 6 ogry öýde diýdik de adyna öz garaşymyzda etdik. Ol hakykatdan bir köp adamlaryň ýa ýüregine ýaşaýan kino, ýa asyryň bir täzir komediýa stil ýa ondan soň düşünüm. Bizem chetde durmadyk, hemme ýurt öz variant çykardy. Ýöne bizem bir çykaraly. Öz başardygymdan olan men prям Disney ýa Hollywood Warner Brothers ýaly bolar diýem. O öz başardygymdan bizden hawa. Edip bolsa gowajym. Garaşýar, onu gowy intriga onu şoň düşünem. Şo pursatlara duşmada geçirmäň. YouTube sahypalarymyzda, Instagram sahypalarymyzda izarlap durun. Sebebi biz artist we zähmet çekýär, sizin golluğuňyz bilen, sizin bir de bolan anamyz bilen. Jana sağ bolsun. Aynulyň sahypasyna goşulun, neme YouTube'da kanal açdy. Şoň goşulun, o täze açdy. Gaýrat edim goşulun.
Bana da başlık ver. Burada olsun geçip koy. Atam. İyi adınız men kuştaydı aram men koy. Oui, drone. Sorayla Drone. Kuwancığım YouTube sahipatyna Yok, goşulyň, YouTube'da. Instagram sahipatyna goşulyň. Ada Production'yna. Qoşulyp qoşulýarlar mı? No, brother moşuldun bolýar. Ha, o. Goşulýanda Zaten brother men moşuldun bolýar uluda da. Ada Production'na mene şu wagtda şular ýaly gepleşip gördüňiz da. Sağ bolsun. Prosta. Подписаться, лайк, basın. Sebebi şulardan hakikaten goýatlar göredi. Особенно sade söz deyip Ada Production Bardın sana. Menim mesela Bolla gepleşik yapsana. Goşulyp goşulyp. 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 Goşulyp.